Raýatlary garaşsyz maglumat almak mümkinçiliginden mahrum etmegiň başga bir usuly. Reyting düzüjiler ýurtda hemra antennalarynyň mejbury sökülmegine göz öňünde tutýarlar. Umuman aýdylanda Türkmenistan ýyly giderligi iňelýän maglumat gara deşik hökmüne häsiýetlendirilýär. Bu ýyl Türkmenistan ahyryndan 3-nji ýerde durýar. Başga sözler bilen aýdylanda Türkmenistan reytingde hemişelik daşarky üçlüğün arasynda lider bolup durýar. Türkmenistan bilen birlikde hem Demirgazyk Koreýa we Eritrea hem bar. Reyting düzüjiler Türkmenistanda şu aşagdaky kemçilikleri belleýär. Garaşsyz metbuat ýok. Maglumatlary mugut almak we ýaýratmak gaty kyn we senzura guramalary tarapyndan ýyly giderli gödekçilik edilýär. Ýurtda diňe bir internet öpçünjesi bar. Internete giňişleýän giriş ýok. Girýänleriň şahsiýet resmi namalaryny bermezden internet kafesine baryp görmek mümkin näl. Saytlara girmek gaty çäklidir. Mundan daşary hem serhetsiz habarçylar şeýle faktorlary belläp geçýärler. Garaşda jurnalistlara we erkin işleýänlere, ýagny freelancelara işini besetmäge mejbur etmek üçin azar bermek, hüjüm etmek, esassyz tutsuk etmek, jinaýat jogapkärçiligi, azatlykdan mahrum edilen ýerlerde tutsukluk, gynamaları ullanmak. Serhetsiz habarçylar. Türkmenistan. Maglumat gara deşik serhetsiz habarçylar. Ýakyna bütün dünýä metbuat azatlygy 21-nji reytingini çap etdi. Metbuat azatlygy reytinginiň dünýäniň 180 ýurdy girýär. 2017-nji we 2018-nji ýyllarda Türkmenistan 178-nji ýerde durýar. 2019-njy ýylda 180-nji ýerde. 2021-nji ýylda bolsa 179-njy ýerde.